Ýagşy Goşunow. Mikrofony elmegini haýyş edýäs. Ýagşy nirde? Sen ýöne möne çagyrmaýaňma bilýänsiň. Bir gowy goşgyň bar. Meňzejek bol diýip ogluň bir ýaş toýuna düzüpsiň. O klibinem gördük. Şo goşgyňy okap berseň diýip haýyş edýärler. Bolar halypa. Essalawmaleýkim mähriban ildeşler eziz doganlar. Gündiziň haýry bolsun Rahmanjan. Rahman. Saňa näme bolýa jemile diýara. Iň gowy görýän sözüň da Rahmanjan gutly bolsun agam. Gazana ýanaşsaň garasy ýokar, aýala ýanaşsaň rashoda sokar diýä. Şoň üçinem şu gün dünýäň rashodyny edip toý tutýaň gazananyň toýy etsin gutly bolsun agam toýlaň. Şi bagşyçylyk diýlende adamlar bir zat aýtsam ynanaýyň. Men 2002-nji ýyldan 2006-njy ýyla çenli futbolist boldum. Futbola gatnadym, ýöne derek çykmady. 2006-dan 2010-a çenli, ynanaýyň, şu wagtam men dünýä täzeden gelip bir kär saýlamaly bolsa, şo kär bagşyçylyk meň iň arzuw edýän bir kärim-de. Men aýdym aýdýarkam, bir aýdyma başlan wagtym, o wagt sen Rahmanjan, çörege çöçe, möjege kölçe diýip ýördüň. Nemede bir gezek men 2009-njy ýylda Ostrowskiý ugrundaky Medeniýet kafe bar. Şo kafede aýdym aýtdym. Aý bir iki-üç aýdym aýdandyryn. Ofisiant gelip 100 manat berdi-de. 100 manady aldym, kim berdi diýsem bir gara kostýum alan daýaw adam görkezdi, şol adam berdi. Pul aldym. Agamjan, serpaý uratsyň, eger bilýän bolsam aýdyp bereýin, näme aýdym aýtmalydyň-da? Näme diýendir öýtýäň? Aý inim, gaýrat et, şo pul al-da çörek iýip bolýança bir sesiňi goýsana diýdi-ä. Şondan soň aýdym aýdam, ýöne bir adamam şonda arkama alyp, aýtsyn aýtsyn diýjek bolmady-da, gaýta mikrofon goýdum-a, hemmesi çapak çaldylar-a. Indi ýaňky halypaň aýdyşy ýaly, ýaňky Rahmanjan, ýörite bir gysgajyk goşgujygym bar. Halypaň ady Adnan. Ilki bilen şi sungatyň hemişe gymmat bolsun, şi Rahmanyňky ýaly halypa hormat bolsun. Ajysy bar, süýjüsi bar, ýigit başyň egmejek bol. Karoç sen başarsaňa ine şulara meňzejek bol. Akyş ýaly döre dogul. Esbiter dek ýöre dogul. Söz sözleseň mergen ýaly öz agzyňa gara dogul. Parahat ýaly geýinjek bol. Söhbet ýaly ýeňiljek bol. Jeksona-da göwnüň ýetmän Arsy ýaly öwünjek bol. Myrat molla dek şustr bol. Tikgi ýaly bystr bol. Kär saýlasaň hoja ýaly tutan işiň masteri bol. Mekan ata dek gülejeň bol. Maro ýaly bilejeň bol. Güýmenmäge zat tapmasaň arça ýaly iýejeň bol. Nurişge dek güldür ogul. Kimligiňi bildir ogul. Aman Kadyr dek süýji sözläp köpe özüň aldyr ogul. Bol Hemra dek bilbil ogul. Azat ýaly diňlen ogul. Il-günüňden alkyş alyp hajy ýaly saýlan ogul. Bally hajy dek sada bol sen. Atabaý dek ýol ýoda bol sen. Doglanyňdan tä ölinçäň Nury ýaly moda bol sen. Ogul ogul, jan ogul, agrasam bol, şadam bol. Iň esasy haýyşym, ile gerek adam bol. Ýaş uzak bolsun, jany sag bolsun. Esasy zat ýatdan çykdy ony bilýän men. Ejem diýeni etgin ogul. Ene beýik hemmä belli. Pahanyňam şu derejä şoň birinden çykman geldi. Ýaş uzak bolsun. Sag bol Ýagşy, sag bol, köp sag bol.